Lebap vilayatynyň Türkmenabad şäherinde täze ýylyň ilkinji günlerinde käbir hyzmatlaryň narhy 50 göterme çenli gymmatlady. Gymmatlamany döwlet tarapyndan hojalyklara berilýän suwuň we dellikana hyzmatlarynyň narhlarynda görse bolýar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 3-nji ýanwarda sebitden maglumat berdi. Su Edarasynyň we Jaý dolandyryş müdirliginiň işgärleri 1-nji ýanwardan başlap hojalyklara berilýän 1 kub metr suwuň bahasynyň 1 manat diýilip kesgitlenilýändigini aýtdylar. Olar munyň Türkmenistan boýunça tasdiklanan narhdygyny bellädiler. Öň ýaşaýjylar 1 kub metr üçin 50 teňe төлän bolsalar, indi 1 manat tölemeli bolarlar. Dip ýagdaýlardan habarly Türkmenawatly ýaşaýjy anonim şertde gurrun berdi. 2-nji ýanwardan başlap şäheriň 40-dan gowrak dellikanasynda hyzmatlaryň narhlary hem takminan 30 göterim gymmatlady. Mundan öň mektep okuwçysy saçyny kestirende 15 manat tölegi alynan bolsa, häzir 20-25 manat sorulýar. Uly adamlar saçyny kestirende ozal 20-25 manat tölen bolsa, häzir 30-35 manat tölemeli bolýar. Her bir hyzmatyň bahasy 5-10 manat gymmatly diýip Türkmenawatly başga bir ýaşaýjy anonim şertde aýtdy. Ýaşaýjylaryň ençemesi dellikana hyzmatlarynyň bahalaryna döwlet tarapyndan gözegçilik edilmeýändigini aýdyp, gymmatlamaga garşy nägilelik bildirýär. Ýöne dellikana işgärleri özleriniň kireyini alýan dellikana jaýlarynyň aýlyk kireyiniň ýokarlandyryldygyny aýdyp, hyzmatlaryň narhlaryny gymmatlatmasalar özleriniň ziýan çekjekdiklerini belliýärler. 1-nji ýanwardan başlap dellekhanalaryň jaý kireýleri 2000 manata çenli gymmatlady. Şol sebäpli dellekhana işgärleri hyzmatlarynyň narhlaryny ýokarlandyrmaly boldular. Dip Türkmenawatly dellikana işgäri anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada degişli türkmen häkimiýetlerinden şol sanda şäheriň Su Edarasyndan we jaý dolandyryş müdirliklerinden kommentari alyp bilmedi. Bu waka Türkmenistanda adat bolşaly täze ýylyň 1-nji ýanwaryndan zähmet haklarynyň, pensiýalaryň, döwlet kömek pullarynyň, talip we dinleýiji haklarynyň ýene-de 10 göterim köpeldilmegi bilen utgaşdy. Prezident Serdar Berdimuhammedowyň 31-nji dekabrda türkmen halkyna eden täze ýyl gutlugynda aýdylmagyna görä, aýlyk haklary we kömek pullary halkyň hal ýagdaýyny, ýaşaýyş durmuş şertlerini hasta ýokarlandyrmak maksady bilen köpeldildi. Emma ýaşaýjylar bu çäräniň halkyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň gowlanmagyna hiç ýyly täsir ýetirmeýändigini, sebäbi 10 göterim goşundygynyň ýyl-ýyldan gymmatlaýan durmuş we haritler bilen bäsleşmekden ejiz gelýändigini aýdýarlar.